Salam gadyrly dostlar. Kök bagtdan bäri ýokdum. Şoň sebäbi özüme täze aşgany taýnadym. Nesip bolsa bu aşganyda yüzlerçe, belki müňlerçe görnüş nahar bişirip siz bilen paýlaşmakçy. Bugün bolsa bişirjek zadymyz antrikot. Ondan näme? Başladyk. Öňörti etlerimizi gerekli ölçüde kesýäs, soňra aýyrýas we bişen wagt has gowy bişmesi üçin käbir ýerlerine şu taýdan şuňa meňde çyzyklar açamyzda hem has gowy görünür ve şuňaly inne bolsa bu tarapyndan. İki tarapyndan şey kesýäs. Etimizi şu şekilde dilimlenmeden sonra üstüne limon dökýäs ve garşdyrýas hemmesini. Ve inni birazcık duz dökýäs ve täzeden garşdyryp 5-10 minut garaşdyrýas. İsleseňiz siz gara burç ýa-da gyzyl burçam döküp bilersiňiz. Tabamyza azajyk ýağ goýanmyzdan sonra etimizi alýas ve gyzatmagyna goýýas. Inni öwrýäs. Görüşüňiz ýaly. İsteňize göre pişirip bilersiňiz. Orta ýa-da gatyrak. Ve görüşüňiz ýaly naharymyzam taýýar boldy. Şeýlerek börködeýin. Ähliňize noş bolsun.